Öten akşam yerli wagt bilen gece saat 1 töweregi Balyk, Samangan, Paryap, Jowzjan welaýatlaryny güýçli ýer titreme aralap we kän ziýan ýetirdi. Akşam saat 1 vecede yerlenmek hadisesi ruh verdi. Afganistan kişilerimizde bazı vilayetlerde talafatu mali ve cani ruh veren ama bildirim vilayetimiz Balyk vilayetinin Urxança mantıkalarında şunu şekilde hadiseyi cani ya mali ruh veren bunu ulusallığı ki ulusallığı keldariyat oluyor. Elhamdülillah ulusallığı keldarda kayıtlı bir facia var, vahşetnak, alamnak, dertnak bir hadise bolan hadise tabali eştilen yok. Bu yer titremäniň merkezi Hylym uluswallygy we Taşgorgan bozogyna ýetip habar berýärler. Bu hadisada üýleri ýykylyp, ýaşaýyş jaýlary haraplaklaryň aşagynda galyp, argaçlyklaryny kesilipdir. Jemgyýetçilik turlarynda ýaýradylan videolarda gotarjylar topraklaryň talaşlarynda haraplaklaryň şehit bolanlary yerli çykarýan zamanlary ýürekdirmalagy sahneleri görüp bolýar. Yerli halklar hem yardam topraklaryň gafdalynda watandaşlaryny çykartmak üçin ilkinji mümkinçilikleri ullanýarlar. Balyk welaýatynyň umumy saglyk edarasynyň beren maglumatly laýykda şu çakaçaly 10 öli 120 ýaraly bar diýip habar berýär. Ýöne umumy saglyk wezirliginiň sözcüsi Şerapetdin Zaman Emerhil Samangan welaýatynda gurban bolanlarynyň sanyny 40-dan we ýaraly bolanlaryň sany 300-den ýokary diýip görkezýär. Umumy saglyk wezirligi saglyk toparlary hadisa bolan ýere ogradylanlygy we hemde ýakynda ähli şepahanalaryň dolu taýýarlyk ýagdaýynda habar berýär. Yaralylar mümkin boldygy çalt kömek etmek we ziýan çekerleri derman merkezlerine geçirmek dowam etýär. Halk raýdaşlyk we kömek etmek talaşlary yardam toparlaryň gapdalynda yerli halk raýdaşlyk we pidakarlyk bilen ziýan ýetirenlere kömek etýärler. Bu hadisa ýene bir gezet çykynmysyz möhüm fursatlyklarda Afganistan halkynyň birliginiň we ýürekdaşlygynyň dowam etýänligini görkezýär. T24 telewizyny Abdurrahim Kerimi.